5-nji ýylda Ýewropa Birleşiginiň daşary syýasat başlygy Federica Mogherini Aşgabatda sapar edýär. Saparyň öň ýany Human Rights Watch guramasy ýokary derejeli diplomaty Türkmenistany adam hukuklarynyň meselelerini gozgamaga çagyrdy. Human Rights Watch guramasynyň Ýewropa we Merkezi Aziýa boýunça bölüminiň direktorynyň orunmasary Rachel Denber 4-nji ýylda guramanyň web saýtyna çap eden makalasyny Türkmenistanyň adam hukuklarynyň wagwaly meselelerini üntü çekdi. Ýewropa Birleşigi Türkmenistanyň öz wekilhanasyny açmaga taýýarlanýar. Wekilhananyň işi kyn. Aktivistleri we adam hukuklaryny goraýjylary uzak wagtdan bäri basyp gelýän Türkmenistan dünýäniň iň repressiw ýurtlarynyň biridir. Ol 2019-njy ýyl üçin global medeniýet azatlygyny dünýäde iň ýyzaki orny eýeledi. Ýurtda adam gynamaları giň ýaýran diýip Denber aýdýar. Ol Ýewropa Birleşiginiň baş diplomatyny Türkmenistana açyljak wekilhananyň işi bilen baglylykda adam hukuklarynyň meselelerini gozgamaga çagyrýar. Mogherini Ýewropa Birleşiginiň Türkmenistana wekilhanasynyň ýurtdaky adam hukuklarynyň ýagdaýyna hakyky özgörüşler üçin basyş etmek uğrunda öz tagallalaryny gaýgyrmajakdygyny Türkmen hökümetine aýtmalydyr diýip hukuk goraýjy aýdýar. Mogherini andan ýazypyň hemde tutsawlyk möhleti tamamlanýan beýleki 14 adamyň boşadylmagyny hemde ýurtda adamlary ýitirim etmek jinayatynyň soňuna çykylmagyny berk talap etmelidir diýip Rachel Denber aýtdy. Ýewropa Birleşigi bilen Türkmenistan ýanygyç energetika pudawyny şol sany transhazar gaz geçirji taslamasyny durmuşa geçirmek boýunça hyzmatdaşlyk etmegi ýyllaryň dowamyny maslahat edip gelýär.